Türkmeniň orsa meýletin birikmeginiň ýüzýyllygyna. Sen bir gyzyl ýüzli ýigitdiň Watan. Gyzyl ýüzüň soldy gitdi badaryk. Namysyňy, mertebäňi gelmişek. Gara ýere çaldy gitdi badaryk. Sen bir gök begresli gyzdyň Watanym. Saňa ýubka geýdirdiler badaryk. Seni süýräp, zorlap ýüz ýyldan soňam, Özüm berdim diýdirdiler badaryk. Sen bir parlap duran baýdakdyň Watan. Baýdagyňy başujuňda dikdiler. Barmagyňa tiken batyrjak däldik. Wah, daşyňa tikenli sim çekdiler. Sen bir bereketli saçakdyň, Watan. Urbaňda un, torbaňda duz galmady. Kim çöplesin pytrap giden türkmeni? Törde ogul, dowluňda gyz galmady. Sen bir din gylyjynyň gynydyň Watan. Ne metjidiň galdy, ne medresäň. Kapyryň kanuny ýol aldy bu gün. Şerigat kanuny çekildi kesä. Sen bir kükräp duran nerdiň Watanym. Nädip ýüz ýyl maýa bolup gezdiň sen? Ynha indem dik otyrsyň görüňde. Men nädeýin? Öz gabryňy gazdyň sen.